Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı olsun gaderli dinleyiciler. Şuň 2015-nji ýylyň 21-nji apreli hepdäniň sişenme güne Pragadaky studiýada tüdülen men Sehra. Şuň kawarlar gündelik gepleşigimiziň esasy böleginde. Russiýanyň premier ministri Gunwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň netijesinde ýurdun ykdysadyetiniň 25 milliard euro çemeti diýen çekendigini aýtdy. Потери от введенных ограничений значительные, не будем их скрывать по оценкам ряда экспертов. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen marşak etrawyna söýüşçüleriň hüjüm etmegi netijesinde yerli ilatyň serhetdäki bitarap zona baryp ýerleşendigi habar berilýär. Basın adamlarına haber ýagyra geçdiler Türkmenistan çekýär. Türkmenistan serhatda Türkmenler köpüratýar. Türkmenistanda içerki avia uçuşlaryň bahasy gymmatladyldy. Avia biletlerin bahaları 8-12 manat aralygyna gymmatlaýar. Türkmen resmileri tarapyndan çoğunlu daçalarının käbir ýaşaýjylaryna öz jaýlaryny 5 ýylyň dowamynda ýykmagy soraýan resminama gowşuruldy. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi inen şart. Öňümüzdäki ýarym saýatyň dowamynda studiýada siz bilen men Sehra bolaryn. Habarlar gündelik gepleşigimizde başlamadan öň günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedev Gunwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň netijesinde ýurdun ykdysadyetiniň 25 milliard euro çemesi diýen çekendigini aýdyp, bu görkezijiniň şu ýylyň dowamynda mundan bir näçe etse köp bolup biljekdigini belledi. Russiýanyň ykdysadyety boýunça parlamentde beren ýyllyk hasabatynda Medvedev Russiýanyň umumy içerki önüminiň ösüşi 2015-nji ýylyň 1-nji çäreginde 2 göterme çenli pete gaçdy diýdi. 2014-nji ýylda newitiň bahasynyň 7 pete gaçmagy we Moskwanyň Ukraina goşulmagy sebäpli Gunwataryň girden sanksiýalary Russiýanyň ykdysadyetine we Rus rublyna ýiti täsir etirdi. Şeýle-de Medvedev Russiýanyň sanksiýalardan çekendi ýany uly biz muny gizlemersidi. Müsürün Jenaýat sudy häkimetden çetleşdirilen Islamçy prezident Muhammed Mursini we musulman doganlygynyň başga 12 liderini 2012-nji ýylda bolan demonstrasiýalar döwründe protestçileriň öldürilmegi bilen baglanşykly 20 ýyl türme tutsaglygyna hükm etdi. 21-nji aprelde Kaýryň Jenaýat sudy Müsürün ilat tarapyndan saýlanan ilkinji prezidenti Mursi we Dernew astynaky beýlik adamlar sud zalynaky aýnaly ses geçirmeýän gözenekde duranmahaly olara garşy birinji hökmi çykardy. Müsürün Kaýrda geçirilen sud işi 2012-nji ýylyň dekabr aýynda prezident köşküniň daşyna bolan ýowuzluklar bilen baglanşyklydyr. Şonda Mursiniň tarapdarlarynyň opozisiýon protestçilere hüjüm etmegi netijesinde bu waka çaknyşyklara ýadyp netijede adından 10 adam helak bolupdy. Mursi Misiriň Port şäheri Aleksandriýanyň goýundaky bir gorogly türmede saklanýar. Xi Jinping Xitay zerur olan mahaly hemişe Pakistana ýardym berdi diýip Xitay halkynyň hemişe Pakistanyň ýanyna durjakdygyny aýtdy. 21-nji aprelde Pakistanyň parlamentinde eden çykyşynda Xitay prezidenti Pakistana gowy baha berip Pekin bilen Islamabadyň arasynda bar bolan hyzmatdaşlygyň suratyny şekillendirdi. Şeýle-de Xitay prezidenti Xitaýyň Gunwatar serhediniň howpsuzlygyny berkitmekde Pakistanyň goşan uly goşandyny Pekin hiç açan ýatdan çykarmaz diýdi. Xi Jinping Pakistana 2 günlük resmi saparyny amala aşyrýar. 20-nji aprelde Xitay prezidenti we Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif umumy bahasy 46 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan energiýa we infrastruktura proýektleriniň gurulşynyň taslamalaryny ma'lum etdi. Russiýanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça edarasynyň başlygy Sibiriň käbir böleklerine ýaýran we Hakasiýa regionunda bir näçe şäherçäni ýok eden Tokoy ýangynynda 34 adamyň ölendigini we başga 7500 sanynyň yaralanandygyny aýtdy. Prezident Vladimir Putiniň Hakasiýa eden saparynyň dowamynda çykyş eden Russiýanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministri Vladimir Puchkov ýangynda 1400 çemeti jaýyň ýumrulandygyny we 5000 adamyň öýsiz galandygyny aýtdy. Putin jaýlary ot alan adamlaryň bolýan lagerine baryp ähli dikildiş we gaýtadan bejeriş işleriniň 1-nji sentýabra çenli tamamlanjakdygyny aýtdy. Puchkov Tokoy ýanynyň döremeginde adaty bolmadyk howa çalşyklarynyň hemde yerli ýaşaýjylaryň ody we zirdebilleri otlamagynyň jogapkärdigini aýtdy. Bu sebäpde daýhanlar gyşyň ideýany ekin meýdanlaryny arasalamak üçin ýyg-ýygdan guran otlary otlaýarlar.
Owasanyň häkimetleri ýurdun gün ortasyndaky polisiýa merkeziniň golaýynda bolan partlamada 3 adamyň ölendigini we başga da 17 tansynyň yaralanandygyny aýdýarlar. Gandahar vilayet häkiminiň medeniýet wekili Samim Palwakyň aýtmagyna görä partlama 21 aprelde Gandahar şäherinde boldy. Başlangyçda owan resmileri partlama bombaly uloň sebäp bolandygyny aýtdylar. Emma soňra olar waka nämenin sebäp bolandygy barada takyk birdat aýdyp bilmeýändiklerini bellediler. Gandahar regional keselhanasynyň başlygy Kayyum Pohlanyň sözlerine görä partlamada 3 adam şolsanda 2 polisiýa ofiseri we bir denan helak boldy. Şeýle-de ol wakanyň netijesinde başga da 17 adamyň yaralanandygyny sözüniň üstüne goşdy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini henide çenli hiç topar öz üstüne almady. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sehra. Saatlar ketmeden soň habarlar günnelik programmamyzda ýetýäs. Yan habarlardan belläp geçişmede ýaly Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedev Günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň netijesinde ýurdun ykdysadyetiniň 25 milliard euro çemesi ziýan çekendigini aýdyp, bu görkezijiniň şu ýylyň dowamynda mundan bir näçe etse köp bolup biljekdigini belledi. Bu barada kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläýän. Ortiýetiň premier ministri Dmitri Medvedev Günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň netijesinde ýurdun ykdysadyetiniň 25 milliard euro çemesi ziýan çekenligini aýdyp, bu görkezijiniň şu ýylyň dowamynda mundan bir näçe etse köp bolup biljekdigini belledi. Потери от введенных ограничений значительные, не будем. Girdilen çäklendirmelerden gelen ýetkiler uly, muny gizlemers. Bir näçe ekspertleriň çaklamalaryna görä Ortiýete umuman 25 milliard euro möçberinde ziýan ýetirildi. Bu umumy içerki önümçiligiň çak bilen 1,5% emele getirýär. 2015-nji ýylda bu bir näçe ese ýokarlanyp biler. Это 1,5% ВВП, а в 2015 году он может увеличиться в несколько раз. Ortiýetiň ykdysadyety boýunça parlamente beren ýyllyk hasawatynda Medvedev Ortiýetiň umumy içerki önümçiliginiň ösüşiniň 2015-nji ýylyň 1-nji çäreginde 2% çenli pete gaçanlygyny aýtdy. 2014-nji ýylda neftiň bahasynyň ýetip pete gaçmagy we Moskwanyň Ukraina goşulşmagy sebäpli Günwataryň girden sanksiýalary Ortiýetiň ykdysadyetine we Ortiýet rublyna ýeti täsir ýetiripdi. Medvedewiň Ortiýetiň ykdysady kynçylyklarynyň güýçlenmegi baradaky soňky çykyşy prezident Putiniň 16 apreldeden çykyşynda ykdysadyetiň has yaramazlaşanlygy barada eden kommentariýasyndan has açyk we güýçli boldy. Medvedew Ortiýetiň Ýewropa bileşigi Birleşen Ştatlar we beýleki ýurtlar tarapyndan Moskwanyň Ukrainadaky ýagdaýlara goşulşmagy bilen baglylykda girdilen sanksiýalardan çeken ziýanynyň örän uly bolanlygyny we has erwetleşip biljekdigini aýtdy. Впервые за всю историю России после Ortiýetiň Sowet Soýuzynyň dargamagyndan soňky taryhynda belki-de 20-nji asyryň taryhynda Sowet hem post-Sowet döwürlerinde biziň ýurdumyz ilkinji gezek bir wada 2 sany daşary sarsgyna neftiň bahasynyň çürt kesik pete gaçmagy we öň bolmadyk derejede sanksiýalar arkaly basyşlara sezebar boldy. Bir wagtda şeýle kynçylyklaryň toplumy bilen biz hiç açan ýüzbeýiz bolmandyk. таким набором, одновременным набором вызовов мы никогда не сталкивались. Medvedew eger ýagdaý yaramazlaşsa, Ortiýet başga ykdysady reallyklara öwrenişmeli bolar diýip belledi. 1 aprelde Dünýä Banky Ortiýetiň ykdysadyetiniň şu ýyl uly çökgünlüligi baştan geçirmeginiň ähtimallygyny çaklady we 3,8% diýen sanlary öňe sürdi. Ol şeýle-de munyň neftiň bahasynyň pete gaçmagy we sanksiýalaryň täsir ýetirip başlamagy bilen baglydygyny aýtdy. Kärdeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik gepleşigimizde Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçýän wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owasanyň Batxyd vilayetine deýişli marçak etrawyna mundan 5 gün odol söwüşçüler tarapyndan hüjüm edilipdir. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä wakada yerli ýaşaýjylardan ölen we yaralananlar hem bolupdyr. Batxyd vilayet geňeşiniň ýolbaşçysy Bahauddin Kaydisi Azatlyk radiosyna beren maglumatynda yerli howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşçüleriň arasynda çaknyşyklaryň henidem dowam edýän
edýändigini tasdiklap şeýle diýdi. Ma poştnameleri daftar ola tadwili sarhedi bordi. Men vilayatyň serhet güýçleriniň edarasy bilen habarlaşdym. Olar maňa martçakda bolly diýilen şol wakany tasdikladylar. Çaknyşyklaryň henidem dowam edýändigini aýtdylar. Martçakda harwalar Heratdan howa güýçlerini kömege çağırıpdyrlar diýip kadisi gurrun berdi. Bathy vilayatynyň martçak etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Şol çaknyşyklaryň netijesinde martçagyň yüzlerçe hatda müňlerçe ýaşaýjysynyň owanyň käbir böleklerini terk edip Türkmenistan bilen Owanyň arasyndaky bir tarap serhet zonasyna gaçyp barandygy aýdylýar. Yerli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä olar serhetdäki tokoýlukda gidlenýärler. Olaryň ýanynda uruşda ölen we yaralanan adamlar hem bar. Hatda olaryň käbirleriniň Murgap derýasynyň Türkmenistan tarapyna geçendigi aýdylýar. Kawlaky habarçymyz Şamerdan Gulumrady bu barada martçagyň ýaşaýjylaryndan Durdumurat bilen söhbetdeş bolup wakanyň jikmejegi bilen gyzyklandy. Sen özüň taňyşdyrsaň? Men Durdumurat marşakdan hökümetdir dogly. Altından meri Owany talipler tarapyndan masra çykyp gelemiz ýok. Owan diýdi, daşaka diýdi, hem hökümet tarapyndan urulýar we hem talibalar tarapyndan urulýar. Owan köpüräkler gaçyp berýär. Gaçtylar ölüp ýa-da bir şehitlerimiz, aýlatlarymyz ýok. Yaralanmaz bir däpler, şehitlerimiz ýok. Näçe adam ölüp yaralandy bu wakada? Hiçbir oraydan olan habary ýok. Altından meri çykyp gelemiz ýok taşary karşı. Ölenen bar, yaralanan bar. Talafatymyz köp hiçbir habar alýarymyz ýok. Basın saran adamlarına berýär, gaçyp geçdiler Türkmenistan çekler, Türkmenistan serhatda Türkmenler köpüräşi. Türkmenistan serhedi näme gaçyp geçdiler? Oňa sebäp näme boldy? Owanyň içinde hiç bir ýagdaý ýok, bolýan oraya çykyp soran bir çare ýok, öýsüne howany okýar, serhada gaçyp geçen oklar. Badygy welaýatyň welayat geňeşiniň başlygy Bahawuddin Kadysy, Badygy welaýatynyň Abi Kemeri, Bala Murgap, Mukur etrafynda gara baýraklylaryň bardygyny aýtdy. Şöyle ýagdaý gözüňize ildimi? Gara baýragna görem ýok, ýöne bir hemme ýerden talibanlar kömege bardylar, Kaysardan bardylar, Ortmaşdan bardylar, Batyş welaýatynyň ýerinden bar iş bardylar hemmesinden. Silleriň üstüne hüjum etmek üçin talibanlara kömek bardymy? Hawa. Bizim Türkmenler muslümanlar tarih serhat postası ba Owany aldylar şu wagtda aldylar Owan. Bir aňyrda orta hava diýsen bir Owany bir şol wagtda talibanlaryň ýerine geçdi. Talibanlaryň eline oba geçen bolsa halkam gaçyp Türkmenistan serhedine tokoýlyga baran bolsa nähili gözüňe getirýärsiňiz indi geljekde ýagdaý otaýda azyk iýmit diýip yetmezçiligi bolmagy mümkin, başga kynçylyklar, saglyk urunyň kynçylyklary bolar. Kynçylyklar erkine de baza unu buğdayın alçlar götürtülen alçetler de aşkınlıklara sağlık ettiler. Başka sağlık yağdayla iyilik yağdayla hem masasını kıyınçılığımız var ve settendir kömek olsaydı da hayt settenimiz var. Kerem yaştan oluyor ama hayt settenim olsa kömek olsa hastada bizikler ağır altından verdi çıkıpılığımız oklaşarı keserek var. Berdin talibanlar sizi kısıp barsa onun angri Türkmenistan'a kaçıp geçseniz Türkmenistan başpena verir diyen umidiniz var mı? Umidimiz var yok. Öyle şeylerle de aşkındır bir çare sağlık için kaçıp çaremiz yok. Yok kuruştuğumuzda ne edel bizim? Ulan bir kaçıp geçtik angri başını tenazı dengellerde anlıkta pesiyizimize geçtik getirip öbürlerde oradan da bizimize. Şolmanda yaralamız ve cerpeselerim oldu. Türkmenistan tarapdan bir kömek getirmek mümkinçilik bolup bilerse eger halkara guramalar kömek etse ya böyle insanperwer guramalar kömek etse Türkmenistan'dan näme haýyşyňyz bar şeýle ýagdaýda? Hawa şeýle ýagdaýda hemme çağa, ony hemme jany howpasna Türkmenistan'dan haýyşyny bilen şeýle bir owamy şeýler aramlaşy. Çadır kenara söýüp çağa çoğulamyz. O kenara bir saglyk kolony berseler, aýarlanmagy we berseler. Söhbetdeşlik geçirip adatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Habarlar günlük gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň Şor Garadamak owasyna geçen hepdäniň soňunda ençemi ýüdi ýaşaýjynyň köçe çykyp resmiýlere garşy protest çäresini geçireni barada Adatlyk radiosyna resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar gelip goşdy. Bu barada kärdeşim Merdan Saryf ýörite maglumat taýýarlady. Häzir şol maglumatymyzy aýtjağys. Geçen şenbe Aşgabatyň etegindäki Şor daçylarynda ençemi adamynyň häkimetler tarapyndan jaýlarynyň ýumruljakdygy baradaky planlary garşy protest çäresini geçirendigi barada Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna resmi taýdan tasdiklanmadyk maglumatlar gelip gowuşdy.
Bu etrawyň ýaşaýjylarynyň käbiriniň efirde özüne atlandyrmazlyk serti bilen beren maglumatlaryna görä, häkimet wekilleri 18 aprelde hojalyklara aýlanyp, olara öz jaýlarynyň howlularyny tämizlemegi buýrupdyrlar we çoğunlygynyň daçylary ýykylyndan soň bu taýdaky öýleriň hem ýumruljakdygyny aýdypdyrlar. Emma häzirlikçe bu maglumaty başga bir garasyz çeşmelere tasdiklatmak ýa-da resmi häkimetlerden Sor posýolugynyň ýakyn geljegine degisli maglumat almak başartmady. Azatlyk radiosu Sordaky öýleriň ýykyljagy baradaky maglumatlar we onuň netijesinde döredi diýilen protest barada kommentari almak maksady bilen berkararlyk, ozalky azatlyk etrap häkimligi bilen habarlaşanda bu meseleler boýunça gürläp biljek degisli resmiýetleriň ýokdugy aýdyldy. Soňky döwürde Aşgabatyň çoğundaky ilatly nokudynda jaý ýykylşlyklary dowam edýär. Çoğunludan gowşan soňky maglumatlara görä, ýaşaýjylara geljek 5 güniň dowamynda öz tamlaryny sökmek we jaýlarynyň ýerini tekizlemek buýrulupdyr. Bu ýykaýyklaryň sebäbi barada resmi taýdan halk köpçüligine hiç gili maglumat berilmeýär. Emma resmiýetleriň halka beren duýduruşlaryndan çen tutulsa, bu mellek ýerleri ýaşaýyş jaýlaryny gurmaga niýetlenmändir. Bu territoriýada aglaba welaýetlerden gelen türkmenistanlylaryň ýaşaýandygy hem nazara alynsa, häkimetler degisli Aşgabat ýazgysy, ýagny propiskasy bolmadyklaryň paýtagtyň çäginde ýaşamaly däldigini ýürüýte duýdurupdyrlar. Çoğunludan tapawutlykda Sordaky daçylaryň ýaşaýjylarynyň umuman Aşgabat etrafynda ýazgylary bar. Bu posýolukda adamlar 14 ýyldan bäri ýaşaýarlar. Edil Sunkugün soruň ilatyny alada goýan ýagdaý hakda resmi häkimetlerden hiç gili zerur maglumaty alyp bolmady. Kardeşim Merdanyň hem taýýarlan maglumatyndan ma'lum bolşaly Aşgabatyň çoğunly daçylyklarynyň käbir ýaşaýjylaryny öz jaýlaryny ýykmagy soraýan resmi nama goşuruldy. Ýagny geçen hepdäniň ahirine degişli türkmen resmiýetleri çoğunly daça posýolugynyň häzirçe ýykylmadyk, ýagny Gunwatar bölegine aýlanyp ýaşaýjylara öz jaýlaryny 5 güniň dowamynda söküp aýyrmalydygyny buýurýan talapnamany paýladylar. Bu barada Kardeşim Merdan Sarif video raport taýýarlady. Häzir bu video raportyň audio ýazysyny dikkatinize hödürleýäs. Harabaçylygy ýatlaýan ýykan ýumranyklar öz jaýlaryny bazar wagtyndan tilimizde ardan satmakçy bolýan ýaşaýjylar, sökülýän jaýlar. Bu ýagdaýlar eýýän bir aýdan bäri Aşgabatyň etegindäki çoğunly daçylyklarynda adaty bir zada görüldi. Emma bu synnaýan wirançylyklaryňyz gürrüňi gidýän ýerde geçen hepdäniň ahyrynda peýda boldy. Şenbe güni apreliň 18-ine degisli resmiýetler häzirçe ýykylmadyk çoğunly daçylyklarynyň Gunwatar böleginiň, ýagny Aşgabatda Sowuz magistral ýolunyň çep tarapyndaky ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp ýürüýte görkezmek hatyny talapnamany paýlap çykdylar. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrap häkimliginiň adyndan ýaýradylan bu dokumentde bir kanun guruldy. Diýilip häsiýetlendirilen jaýlaryň sökülüp aýrylmalydygy, şeýlede gürrüňi gidýän ýeri guruluş dirdibilerinden arasylamalydygy hem buýrulýar. Häkimetler ýerli ilatyň bu işleri berjaý etmegi üçin 5 gün möhlet ketýäklep, öz talaplary ýerine ýetirilmese, ýaşaýjylara garşy kanun esasynda çäre görüljekdigine hem duýdurýarlar. Hepdäniň ahyrynda bu ýere gelen häkimet wekilleri adamlara diňe bir talapnama gowşurmak bilen çäklenmän, eýse territoriýanyň ençeme jaýlarynyň haýatlaryny hem agyr tehnika bilen ýumrup gitdiler. Ýatladyp geçsek, geçen aýyň ahyrlarynda Bagwaner jemgyýetiniň ýapylmagynyň ýygyany resmiýetler çoğunlygynyň daçylyklarynyň gündogur bölegindäki jaýlary ýumrup başladylar. Bu etrapda 14 öýler ýer ýygtan edilenden soň häkimetleriň günümen özleriniň bu ugurdaky alyp barýan işleri häzirlikçe toptana meňzeýär. Yerli ilatyň aýtmagyna görä, resmiýetler 1 iýuny, ýagny okuw ýyly tamamlanýança wagt berip, soňa çelni ýaşaýjylaryň özleriniň öz jaýlaryny söküp turmalydygyny duýdurupdyrlar. Emma çoğunlygynyň daçylarynyň Gunwatar böleginiň ykbaly häzirçe nämälim bolup galypdy. Häkimetler geçen hepde bu meseleni çözenden soň
Bu itirabın ýaşaýjylarynyň öz taamlaryny özleriniň söküp, ýykyp duran fursatlaryny görse bolýar. Sökülýän jaýlar esasan guruluşyk materiallary hökmünde satylýar. Bu ýerde häzirki wagtda bazar narhyndan telimizde arzan berilýän guruluş haritlaryny daşaýan ýük ulaglaryny ýurdun dürli kunjaklarinden gelen haridarlary tiňnata bolýar. Sökülýän jaýlaryň guruluş materiallaryny ýerlemek aladylary bilen birlikde ýerli ilatyň öňünde kesirip duran meselelerin ýeni biridi. Olaryň özleriniň geljekde ykbaly. Habarçymyz Sultan Açylowa bilen gurrundeş bolan çoğunlular özleriniň mundan beýlek ýaşar ýaly ýer tapjak bolup azara galýandyklaryny aýdarlar. Daçy jaýlary ýykylan ilat köpçüliginiň köpüsinde mundan beýlek ýaşamaga ýerleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Olaryň köpüsi ozaldan şäheriň köp gatly jaýlarynda ýaşaýan uly maşgalalaryň kwartiralary taşman daçy ýerlerini satyn alyp çykan ýaşaýjylary. Olar ýerlerine göçüp gelip täzeden dar kwartiralara taşmajakdyklaryny gözleri ýetip kirene jaý özlenýärler. Öý goşlaryny, tanış bilişlerini, dogan garyndaşlaryna ertip goýýarlar. Yer tapmaýarlar, deger-degmez bahasyna satýarlar. Ýa bolmasa duran ýerinde taşlap gidýärler. Okuwçysy bar bolan ýaşaýjylaryň diňe okuw esaplary, egin eşikleri bilen kirene jaýa göçerleri bar. Soğunlu dağçılıklarında 13 000 golu yer uçastygynyň bardygy saklanylýar. Sol yerlerde jaý gurup ýasa oturun ilatın öýleri ýumurlandan soňky durmuşy barady. Taqiq hiç gili resmi maglumat berilmeýär. Ýaşaýjylar häkimetleriň özlerine täze millet yer üçin nowaty durmagy maslahat berýändiklerini aýdarlar. Bu ağırlykda çoğunlular ýyllar boyu azat çekip çykdyjylar edip galdyran jaýlaryny häkimetleriň bir taraplaýyn kesitlen 5 gün möhletiniň içinde ýykyp ýok etmek üçin ýykmak, sökmek işlerini dowam etdirýärler. Kardeşim Merdanyň hem taýýarlan maglumatynyň belli bolşaly degişli türkmen resmileriniň paýlan talapnama hatyny çoğunlu Daça posyolugynyň Gunwatar bölegindäki käbir jaýlar bir kanun gurulan jaý diýilip häsiýetlendirilýär. Ese gurrungy diýen resminama Türkmenistanyň kanunçylygyna näme derejede gawat gelýär? Kardeşim Gödel bu soraw bilen gyzyklanyp Türkmenistanly jurist Yevgeniy Grichuhin bilen söhbetdeş boldy. Yevgeniy, çoğunlygynyň ýaşaýjylaryna gowşurylan talapnamada jaýlary ýykmak, yer parçasyny guruluşyk sewiýellerinden arasylap öňki ýagdaýyna getirmek talap edilýär. Bu talapnamanyň düzülşi we öňe sürilýän talaplar türkmen kanunlaryna näme derejede gawat gelýär? Talapnamanyň formasy kanunyň talaplaryna gawat gelmeýär. Näme üçin? Birinciden şeýle kagyza baş hünärmen gol çekmeli däl. Eger şeýle resminama häkimet organyndan gelip çykýan bolsa, ýagny Aşgabat şäheriniň häkimlikleriniň bir tarapyndan ýollanan bolsa, onda gerpli mühür bolmaly. Emma kagyzda şeýle mühür basylmandyr. Sebäbi gerpli mühür baş hünärmeniň golunyň üstüne hiç wagtda basylmaýar. Mühür basmak üçin hiç bolmanda etrabyň häkiminiň golu bolmaly. Üstesine baş hünärmeniň adamlaryň jaýlaryny ýykmagy talap etmäge yktyýary ýok. Предписание конкретному гражданину о сносе строения на земельном участке. Bu ýerde ýene bir mühim mesele bar. Türkmenistanda yerden peýdalanmak, yer paýlamak ýaly meseleler şäher häkimliginiň garamagyndadyr. Talaba laýyk düzülen talapnamada edilýän talabyň näme esasynda öňe sürilýänligi aýdylmaly. Ýagny talapnamada raýat näme sebäpli haýsy kanunyň esasynda öz jany ýykmagynyň teklip edilýänligini jekmejek düşündirilmeli. Bu prezidentiň fermany bolmaly ýa-da mejlisiň karary bolmaly ýa-da hiç bolmanda Aşgabat şäheriniň häkiminiň fermany bolmaly. Или в крайнем случае хотя бы постановление хекима goroda Aşgabatda. Türkmenistanda talaba laýyk düzülen talapnamanyň resmi derejede ikrar edilen belli bir nuskasy barmy? В этом документе они должны ссылаться на дату, номер, как этот норматив. Bu dokumentda olar resmi kararyň kabul edilen wagtyna, onuň hasaby alynan nomeryna, onuň resmi adyna sallanmaly. Ýagny şeýle esasda kabul edilen şeýle fermana laýyklykda diýilip edilýän talap delillendirilmeli we Türkmenistanyň taqiq kanuny onuň kabul edilen wagty, maddasy, bölümi jikmejik görkezilmeli. Üstesine de her bir resmi hatda taqiq bir adamyň ady, onuň adresi, onuň haýsy adresdäki yeri boşatmalydygy, kadastr nomeri görkezilmeli. Elimizde bar bolan bu häzirki kagyzyň bolsa kanun taýdan hiç bir güýji ýok. Ol Türkmenistanyň kanuny düzgünlerine düýpden gabat gelmeýär. Документ нелегитим. Он вообще не соответствует ни правилам и нормам законодательства
kılmıştı. Yevgeniy, şeýle talapnamalary alan adamlar kanun taýdan näme etmeli? Я сторонник того, что вот они бы подошли, этот гражданин, которому адресован. Men şeýle adamyň özüne gowşurylan talapnama bilen yuristin ýanyna baryp, geňeşmeniň tarapdary. Çoğunlydaky uçastyklar 1980-nji ýyllarda daça guruluşyklary üçin niýetlenilipdi. Soň mellekleriň bir-biriniň elinden geçmegi we ýene-de beýlek ýagdaýlar döredi. Muňa garamazdan olaryň ählisi diýen ýaly inventar hasapdan geçirilipdi. Aşgabat şäheriniň Tekniki Inventarizasiýa bürosunda hasaba goýulypdy. Bu idara bolsa Aşgabat şäher häkimliginiň garamagynda. Şeýdip döwlet bu mellekleri belli bir derejede resmi derejede ikrar edipdi. Üstesine mellekleri hasaba goýmak bilen meşgullanýan bagwançylyk bileleşigi de resmi idara bolup kanun esasynda işläpdi. Bu zatlaryň ählisi adamlaryň melleklerden kanun esasynda peýdalanandygyny aňladýar. Kardeşim Gözelüň Türkmenstanly ýurist Yevgeniy Grichukhin bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda içerki avia uçuşlaryň bahasy gymmatladylar. Şu ýylyň başynda Türkmen manadynyň Amerikan dollaryna bolan gatnaşygynyň pesa açmagy netijesinde ýanwar aýynda Türkmen howa ýollarynyň daşary ýurt biletleri hem gymmatladylypdy. İçerki avia uçuşlaryň bahasynyň gymmatladylygyny barada habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Türkmenistan'da Türkmen Hava Yolları Avia Kampanyası içerki avia reyslerin bahalaryny ýokary galdyrdy. Paýtagtyň avia kassasına berilen maglumatlara göre içerki avia reyslerin bahalary 14-nji aprelden gymmatladyldy. Avia biletleriň bahalary 8-12 manat aralygyna gymmatlaýar. Mysal üçin bu nollar paýtagtdan Balkanawada bir tarapy avia biletiň bahasy 47 manat bolan bolsa indi 55 manat tölemeli. Türkmenbaşa bir tarapy avia biletiň bahasy 65 manat bolan bolsa indi 77 manat tölemeli. Türkmen Hava Ýollarynyň içerki avia reýsleriniň avia biletleriniň gymmatladylymagynyň sebäbi bardy. Resmi medeniýetde hiç il habar berilmedi. Hatta avia kampaniýanyň öz avia kassalaryna hem bu bardy ýürütip bildirişler asylmandyr. Bu bardy diňe avia kassalarynyň kassirlerinden maglumat alyp bolýar. Türkmen Hava Ýollary kampaniýasynyň avia biletleriniň bahalarynyň gymmatladylymagynyň sebäpleri bardy hem resmi düşündiriş berilmeýär. Bu kampaniýanyň avia kassalaryna hem gymmatlaşygynyň sebäpleri bardy. Takyk düşündiriş alyp bolmaýar. Kassirleriň käbirleriň aýtmaklaryna görä avia biletleriň bahalarynyň ýokary galmagy Türkmen manadynyň Amerikan dollaryna görä hümmediniň peselmegi bilen bagly. Amerikan dollarynyň Türkmen manadyna bolan kursynyň 21% ýokary galmagy bilen şu ýylyň ýanwar aýyna Türkmen Hava Ýollarynyň daşary ýurt reýsleriniň biletleriniň bahalary hem ýokary galdy. Avia biletleriň bahalary dollaryň täze kursy, ýagny 1 dollar 3 manat 50 tenge derejesindäki gatnaşyk boýunça kesitlendi. Onsoň eger öň Istanbula iki tarapyna biletiň bahasy 1240 manat bolan bolsa, ýylyň başyndan ol baha 1520 manata çykdy. Öň Dubaýa uçmak üçin avia biletiň bahasy 720 manat bolan bolsa, häzir ol ýere gidip gelmek üçin 890 manat tölemeli. Şol bir wagtda hem avia biletleriň dollardaky bahalary ütgöwsüz galdy. Ýere geçsek ýurdun ýoğuluşy transport gatnawynyň bahalaryň ýokary galmagy diňe bir ýokardaklar bilen çäklenmeýär. Geçen ýylyň noýabr aýyna Otlu we şäherara awtobus gatnawy üçin hem ýol biletleriň bahalary ýokary galdy. Otlu biletleriň bahasy 2 hisseda ýokary galan bolsa, şäherara awtobusyň biletleriň bahasy 50% ýokary galdy. Häzirki avia biletleriň bahalarynyň näme üçin ýokary galdyrylýandygy bardy bildiriş ýa-da düşündiriş berilmeýär. Otlu awtobus narhlarynyň ýokary galdyrylandygy bardy hem köpçülikden habar berişlerine hiç resmi habar ýa-da düşündiriş berilmedi. Soňky 4 ýylyň içinde Türkmen Hava Ýollarynyň içerki reýsleriniň biletleriniň bahalary ikinji gezek ýokary galdyrylýar. Bu kampaniýanyň içerki reýsleriniň avia biletleriniň bahalary 2012-nji ýylyň iýul aýyna hem ýokary galdyrylypdy. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medeniýet email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS soradyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlar eketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.